Assalamu alaykum mehriban ileşler. Hormatly tomuşçular, aýdym sadyň hormatly müştekleri. Güllüýän gülasýan güneşi diýarymyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe gahryman arkadagly ýurdumyzda Türkmenistan paragatçylygyň we anaşyň watanatly ýylymyz dowam edýär. Elbetde biziň her biriňizde bolsa berk jan saglygyny, öýe joklaryňyzyň awadan bolmagyny tutýan tutumly işleriňiziň elmydamy rowaşlyklara, üstünliklere we senmegini tüýsüremizden arzuw edýär. Gepleşigimiziň başynda bolsa milli medeniýetimizde sunugatymyzda şäksiz sarpa goýan medeniyet halkın kalbıdır diyen kahraman arkadağımızı tüy süröktün alkışlar aydiyar. Kahraman arkadağımızın canı sak, ömrü uzak tutyan tutumlu işleri elmudama rovac alsın. Atalamızın ardu ümitlerinin bina olan karışık kemişelik bakıvi taraf Türkmenistan devletimizin şan şöhratı bunun meylagam devam olsun. Mehriban ileşler, hormatly tomuşçular, ene şeýle ýaşy arzuwlary bilen Türkmen Owady Çile tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän Owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna tomuş etmäge çagyrýar. Gepleşigimiziň başynda bolsa, mehriban tomuşçular adatdakylar ýaly gepleşigimizde gatnaşýan Aýdym şeýitlerimiz bilen sizi tanış edýär. Mehriban ileşler, hormatly tomuşçular, Owady sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan Aýdym şeýitlerimiz Bayramgelli Ataýew hemde Şatlyk Durduýew özleriniň sady negitleri bilen gepleşigimiziň bugünkü sanyna mehmançylykda inep Bayramgelli Şatlyk gahryman arkadağımyzyň saýasynda elbetde ýaş aýdymçylara, sadanlara, umuman dörejlik sunuw işgärlerini öz medeniýetinizi, sunuwatyňyzy açyk görkezmek üçin hormatly arkadağymyz ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berdi. Toýlarda, bayramlarda elbetde owady sahnalarda joşuny aýdymlar, sadary ýerine ýetirmek üçin hormatly arkadağymyz tarapyndan ähli şertler, mümkinçilikleri döredilen. Şol esasynda da her bir medeniýet sunuwat işgäriniň kalbyna, her bir raýatyň kalbyna watanmyzda bolan, mehriban arkadağymyzda bolan alkyşly sözler, buýtançy sözler yüreklerde, kalplarda gaýnap joşýap, gepleşigimiziň başynda da owalar duglangy ileşimde ýetiräli. Bayramgelli başyny. Sportda peýdalanıp, biz ýaşlar üçin edýän atalyk aladalar üçin hormatly arkadağymyza köp sag bolsun maýdan. Goý hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Alyp barýan beýik tutumly işleri mundan öňmeýle rowaja alsyn. Köp sag bolun Bayramgelli. Arzuwlar hasyl bolsun. Şatlyk söz sizden. Biz ýaşlara toýlarda, bayramlarda, owal taklylarda çykyş etmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän gahryman arkadağymyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaja alsyn. Köp sag bolun Şatlyk Bayramgelli. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz size sunuwat dörejlik äliminde de üstünlikler arzuw edýär. Gepleşigimiziň dowamynda da size üstünlik arzuw edýär. Çünki dörejlik toparmadyň taýýarlan şertleri we sowallary bar. Elbetde gepleşigimiň dowamynda da taýýarlan şertlerimizi, sowallary size ýetirer. Mehriban ileşler, hormatly tomuşçular, onu owady sahnat gepleşigimiziň birinji şertine başlaýar. Elbetde gepleşigimiziň birinji şerti bolsa, kalba singen aýdymlar diýip atlanýar. Şimdi Bayramgelli Şatlyk kalbasyňyň aýdymlar şertimizde elimizde kalbasyňyň aýdymlaryň halifeleň dörejiňde degişi aýdymlaryň sany goý. Näder şularyň içinden heriňiz 3 aýdym saýlaýaňyz elbetde umum jem 6 aýdym. Bizim gepleşigimiziň 0554 gysa belgisini SMS ýolan ileşenmizi bize taýdanda saýlap jaňa ders, jaňa çek ileşimiz siziň hödürlen aýdymlaryňyzdan haýsy aýdym saýlasa, şolum gepleşigimiziň birinji şertinde şol aýdymy ýerine ýetirer. Şertimiz düşükli. Düşnükli bolsanda aýdymlaryň sany goý, heriňiz şularyň içinden şu aýdym saýlaýan. Mehriban ileşler, hormatly tomuşçular, elbetde owady sahnat gepleşigimizde gatnaşmak isleýän aýdymçylar bar bolsa, ýa bolmasa gepleşigimiz bardaky teklipleňiz, sowallaryňyz bar bolsa, gepleşigimiziň 0554 gysa belgisini SMS-iň ýollan, gepleşigimiziň 0554 gysa belgisi hemişe sizden gelýän SMS-ler kabul edýär. Indi ýeter saýladyňyzmy? Indi aýdymlar saýlan bolsaňyz, saýlan aýdymlaryň atlary bilenem ileşimi tanıştyraly. Birinji saýlan aýdymyz Bayramgelli sizinki. Sual mana gelmezmi? Sual mana gelmezmi? Şatlyk sizinki. Dilber. Dilber. Ýatla meni. Ýatla meni. Nurana. Nurana aý. Söýgülüm. Söýgülüm. Göresim gelýär. Göresim gelýär. Inep mehriban ileşler, hormatly tomuşçular, umumy jemi 6 aýdym. Aýdym şeýitlerimiziň hödürlen aýdymlar şulardan ibarat. Gelingindi gepleşigimiziň 0554 gysa belgisine SMS ýollan ileşimizde jaňa deliň, an göreliň, jaňa çek ileşimiz aýdym şeýitlerimiziň hödürlen aýdymlaryndan haýsy aýdym taýlarga gelin, tomuş edelim.
Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen Wasiyle Eliminin owazy sahnat gepleşiginden jaňa diýäs, mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Men Atabayewa Merjan. Aşgabat şäherinde ýaşaýar. Merjan, biziň owazy sahnat gepleşigimiziň bugünkü sanyna 2 sany Aýdym şeýitden gatnaşýar. Bayram geldi Ataýew hem de Şatyk durdy. Indi Aýdym şeýitden biziň hersi kalbasyňan aýdymlardan 3 aýdym saýlady. Umumy jemi 6 aýdym. Biz şol 6 aýdymy häzir size hödürleýäs aýdymlaryň atlaryny. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlamaly, haýsy aýdym saýlasaňyz, şol aýdymam gepleşigimizde gatnaşýan Aýdym şeýitden biziň haýsynyň hödürlen aýdym bolsa, şolam gepleşigimiziň birinçi şertini şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Böyle. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs, ünsüdiňlen. Birinçi aýdym suwal maňa gelmezmi? İkinci Dilber. Üçüncü Ýatla meni. Dördüncü Nuranay. Beşinci Söýgülüm. Altıncım Göresim gelýär. Indi şolaryň haýsyny dinlemek isleýän. Ýatla meni. Ýatla meni aýdym saýlaýaňyz. Ol aýdym bolsa, gepleşigimizde gatnaşýan Aýdym şeýdimiz Bayramgelli Ataýew hödürledi. Häzir Bayramgelli Ataýew siziň üçin saýda niýetleriň saýdanarlyk etmegine şol aýdymy ýerine ýetirip berer. Gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Gepleşiklerimiziň hem indiki sanlaryna gatnaşyp durun. Böyle, sağ olun. Ene Bayramgelli görüşmedi ýaljaňa da niýleşmede siziň hödürlen ýatla meni aýdymy saýlady. Onu näme? Şol aýdymam ýerine ýetirip beräň. Başysyny. Ödül çökülürüm ayağımda kayma. Yattı beni edildin. Ehli işlerini koyup tin bana ya. Yattı beni edildin. Ehli işlerini koyup tin bana ya. Yattı beni edildin. Bir gelin bakarım soğuk çağladı. Penceremin dolupları bakanda düşün yüreğime yalşın yağmazı. Yatla beni edildin. Düşün yüreğime yalşın yağmazı. Yatla beni edildin. Ayna şamanda ardulumayım. Beni yatla başarıldı pencere. Ya da pat yanımda aşkındayım. Yatla beni edildin. Ya da pat yanımda aşkındayım. Yatla beni edildin. Alasmanla toynum Kur'an yadıma. Uçan durunlara boşuran durunu. Bu akbalları bir düşüneydina. Yatla beni edildin. Bu akbalları bir düşüneydina. Yatla beni edildin. Yatla beni edildin. Ömür boyu yatla beni edildin.
Ene mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, gepleşigimiziň birinji şertinde Bayram Gelle Ataýewiň ýerine ýetirmeginde ýörüýte jaňa dilen ileşigimiziň isegi esasynda ýatly mendiň aýdym diňlediňiz. Bayram Gelle owadyňyz hasam belenten ýaňlanman tüýsürekden arzuwlaýas. Indi Bayram Gelle şahatda gepleşigimiziň ikinji şertine başlaýas. Mehriban tomoşaçylar, gepleşigimiziň ikinji şerti elbetde seniň üşügiň diýip atlandyrylýar. Indi Bayram Gelle şahatlyk biziň ikinji şertimizde seniň uşuň sahypamyzda Halypalyň dörejine degişi aýdymlary ýanglanar. Biziň ses režissörimiz Sapar gelip aýdymlary ýanglanar. Ýanglanýan aýdymlary sesinden diňläp haýsy Halypaň sesi, haýsy Halypaň ýerine ýetirýän aýdymdygyny tanamaly. Şertimiz düşnükli. Düşdükli. Düşnükli bolsaňyz seniň uşuň sahypamyzyň birinji aýdymy şahatlyk sesiň üçin ýanglanýar. Ünsü diňläň. Jogaplar almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplarymyz bar. Eger bilseňiz gönlüňiz jogap berip bilýäňiz, eger şatlyk näme dogry jogap berse, sowal Bayram Gelle tide geçýän şoň üçin bilseňiz hem jogabyňyzy özüňizde saklamaňyzy haýsy edýär. Onu mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, seniň uşuň sahypamyzyň birinji aýdymy ýanglanýar, elbetde şatlyk durdy üçin. Bugün gam gyn bolup ýalgyredim, ýalgym namamy diňledarim. Öz ýarymdan aýra düşdüm, ilele bağlap yandım biçdim, divana galyp indi. Aýdymyň ady Lala. Aýdymyň ady dogry. Indi ýerine ýetirýän ses Halypa kim? Begeş Nuriýew. Beňeş Nuriýew diýip jogaplary almasyzdan jogap berýäňiz, şu jogapda galýaňyz mı pikir etmezsem. Galýan bolsaňyz onu jogap kabul edip alýas, mehriban tomoşaçylar. Beňeş Nuriýew diýip şatlyk durdy. Jogap berýär, jogap dogry. Berekella, elbetde jogap dogry, biz sizi gutlaýas. Indi seniň uşuň sahypamyzyň ikinji aýdymy Bayram Gelle siziň üçin ýanglanýar. Aýdymyň üstünden onu tomoşa edýäs. Aýdymyň ady Akgülli Maralym. Elbetde meşhur aýdymlaryň biri. Indi şol aýdymy ýerine ýetirýän ýaňky ses Halypa kimiň sesi? Jogaplar alaýyn. Jogaplar bilen tanış edýäs. Jogaplaryň üstünden birinji jogap mehriban tomoşaçylar Orad Nepes Döwlet Nadarow, ikinji Saky Jepbarow, üçünji Mäne Garaýew, dördünji Gurt Ýakubow. 4 san jogap Orad Nepes Döwlet Nadarow, Saky Jepbarow, Mäne Garaýew hemde Gurt Ýakubow. Meň pikirimçe Mäne Garaýew. Mäne Garaýew diýip pikir edýäňiz, şu üçünji jogap saýlaýaňyz pikiri ütgetmäge mümkinçiligiňiz bar. Pikir ütgetmek isleýäňizmi ýa şu jogapda galýaňyzmy? Şonu galaýyn. Onu şu jogapda galýan bolsaňyz jogap kabul edip alýas, mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar. Ýanky ýanglanan ses Mäne Garaýew diýip Bayram Gelle Ataýew jogap berýär. Jogap näme dogry? Del jogap dogry. Berekella Bayram Gelle biz jogap dogry, dogrudan da Mäne Garaýewiň sesi. Indi mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, üçünji aýdym häzir biz telefon arkaly Halypalyň bir ýerine jaň edýäs. Bideýem ýadgymyz başlamadan öňürtüp Halypalyň bir ýerine aýdyp goýduk. Halypa bize telefon arkaly bir aýdym ýerine ýetirip berýär. Şol ýerine ýetirýän aýdymyndan hem Halypany tanamaly. Olam düşnükli. Indi hasap boýunça ikiňizem deňeden her gaýsyňyzda bir tuk. Eger haýsyňyz häzir öňürtüp jogap berseňiz, şolam şu şertimizde ýeňiş gadanýar. Şertimiz düşnükli. Onu mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, Halypa jaň edýäs, göreliň, jaň etşe Halypany aýdymçy deme sesinden tanarlarmy? Alo. Halypa, salamu aleykum. Waalaikumsalam. Biz Türkmen Owady Seýleýilimniň owady saknaty gepleşiginden jaň edýäs Halypa. Intak siziň kimligiňiz bilen gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyzy tanışdyramadyk.
Indi halipa mümkün bolsa bir meşhur aýdymlaryňyzdan bir bölek ýerine ýetirip berseňiz, elbetde siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyzdan gepleşmede gatnaşýan aýdym şeýitlerimiz siziň kimligiňizi tanamagy bilmegi başararlar. Böyle başlığına başladığımızdan öpmem. Onu dinleýäs halipa. Böyle kara, kaşı kara, ürpleri timar Hatice, yüreğime saldın yara, eyledin bimar Hatice, yüreğime saldın yara, eyledin bimar Hatice, eydi diyer bu şeritlere, başladın könü yurtlara, beni tükünmez dertlere, eyledin duçar Hatice. Köp sağ bolsun aýdýas. Halipa ulgamda garaşmaňyz haýyş edýäs. Näip aýdym şeýitlemeden berjek jogaplar bilen tanyş bolalyň. Mähreman tomuşaçylar, jogaplar alýasmy? Bunda da bolup biläjek 4 san jogaplar bar. Cevaplar alay. Alýasmy? Onu jogaplaryny südüňlen, jogaplar bilen tanyş edýän. Birinji jogap Toýgul Jepbarow, ikinji Aman Murat Agaýew, üçüncü Sehet Mehmet Recepbaýew, dördüncü Juma Murat Gylyjew. Seget Mehmet Recepbaýew. Siz haýsy jogap aýlaňyz? Menem şo. Senem şu jogap aýlaňyz. Jogap kabul edýäs mähreban tomuşaçylar. Jogap dogry. Berekella, elbetde jogap dogry. Dogrudan da ýerine ýetirýän halipa Sehet Mehmet Recepbaýew. Sehet Mehmet aga köp sag bolsun aýdýas. Gepleşmede gatnaşyp ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyzdan sizi biziň gepleşmede gatnaşan aýdymçylarymyzy tanamak başardylar. Biz size dörözlük sunuwat älimine üstünlük ardy edýäs. Aýdym şeýitlemede şak ardy bulaňyz bolsa, halipa söz sizden başlygyny. Geçmişine katlaşan aydımçılarımla üstünlük arzu ediyet. Oradan tezalanyp goýulap gelen sağlyk açylym 30 ýyllyk bayramçylar bilen bütün Türkmen halkymyzy hormat arkadamy ýetirip soňutlaýan halife şäherçi ýoluna açyp beren hormat arkadamyň ýan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýa-da iş ýeri elmeden rawat bolsun. Köp sag bolsun aýdýas, Sehet Mehmet aga ardy bulaňyz hatyl bolsun. Joşuny wadaňyz soňda sarpaly gahryman arkadagly ýurdumyzda, toýlarda, bayramlarda, owada sahnalarda elmedama ýaňlanyp durmagyny tüýsürekden ardy edýär. Janyň sag bolsun. Sag bolun, sag bolun. Köp sag bolun. Ýetdir, halipanyň sesinden tanamak başardyňyz ýöne ilki bolup şatyk durdy. Dogry jogap bermek başardy. Şoň üçin utuk sany boýunça bu şertimizde şatlyk öňde. Indi şatlyk gepleşigimizde siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryň bilen dowam edäýin. Başlygyna. Aytsam senin vasfyny razydyr sultan. Aytsam senin vasfyny razydyr sultan. Şahan etsem keşfini hükmü rewan yo sultan. Şahan etsem keşfini hükmü rewan yo sultan. Usfam sen gedirile husnun aylen günne. Usfam sen gedirile husnun aylen günne. Belki gumanım senne oynar elvan han sultan. Belki gumanım senne oynar elvan han sultan.
köşünde izin kokarmışındı sarayında köşünde izin kokarmışındı yigitler senin aşkında pervane dek gül sultan yigitler senin aşkında pervane dek gül sultan Şahir merit min duşa işitgil ardım kuşa Şahir merit min duşa işitgil ardım kuşa hata bilenin yaşa aynı vaktin bir sultan hata bilenin yaşa aynı vaktin bir sultan Yigitler senin aşkında pervane dek gül sultan Yigitler senin aşkında pervane dek gül sultan Oynar elvan ha sultan Oynar elvan ha sultan Canım alya gözlerim, canım alya gözlerim Karama kıyan dilir, bihayetin sin husnun gıyleleme ayan dilir Bu dünya bir panıdır, bu dünya bir panıdır Verir mi payan dilir, sür devrani geçirme gıybırırsın ziyan dilir Nur aydek yüzün hol kalayın beyan dilber Ay sallanıp ran sayhalli sehil gedim kalarsın Bedeni dik bakanda gıyl yürüp bağrım dilersen Dilersin Kimlere uypa bir ve kimin gönlün alırsın Geçer gün soluk çağın açılırsın solursun Solursun Zamana depir etme okudun oyun dilber Karankıda karasa, karankıda karasa Yalkım yayar cakana, barsam yüdün Görmeni gıy tapman barca bakan ey Dil ver deyip ten verdim, dil ver diye ten verdim Dostumur negi kana, ballar şirin Evinde gıy sorsa meni ne kan ey Divanı mecnun eden sergizan koyun dilber Ay
bağrımda dağları koyun dilber. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Türkmen wagtyly eýleminde owady sahnat gepleşigimizde tomoş edýäňiz. Görüşme diýalyp, ikinji şertimizde de ýaş aýdym şeýdimiz Şatyk Durduýowyň ýerine ýetirmegini aýdym diňlediňiz. Şatyk köp sag bolsun aýdýas. Indi şatlyk bayramgeli gepleşigimizi 3-nji şertimiz arkaly dowam edýäs. Gepleşigimiziň hem elbetde 3-nji şerti owady sowallar diýip atlanyrlar. Indi owady sowallar şertimizde Halifalaryň dörüjüne degişli meşhur aýdymlar bar. Şol aýdymlaryň sözüni ýazan ýazy şahyrlarymyz bar, sadyny ýazan kompozitorlarymyz bar. Biz iki ur boýunça sowal taýýarladyk. Häzir heriňiz bir ur saýlamaly, ýa kompozitorlar, ýa şahyrlar. İkiňiz bilelikde bir uram saýlap bilýäňiz, heriňiz aýratynykda bir uram saýlap bilýäňiz, ol özliňiz haýsy ur saýlasaňyz, umuman şol ur boýunça da biz size sowal bereriz. Şertimi düşükli. Indi bayramyly haýsy ur saýlaýaňyz? Şahirler urt saylan. Şahyrlar uruny saýlaýaňyz özüňiz çeper eserleri, şygyrlary okumagy görýän şeýlem. Onda şatlyk siz haýsy ur saýlaýaňyz? Kompozitorlar saylan. Kompozitorlar uruny saýlaýaňyz bolýa. Onda şahyrlar ur boýunça da, kompozitorlar ur boýunça da bidaýar aýdym şeýitlemizde sowal berýär. Birinji owady sowalymyz bayramgeli size degişli aýdymyň ady Derya. Derya diýen aýdym. Mümkin has ileşmemiň hem anyk ýatlaryny düşürýär bir bölek diňlälmi? Dinläýin. Onda tezreşýärmi sapar gelen haýyş edýäs. Derya diýen aýdymdan bir bölek eşitip berme. Aýdyma ýazyny düşünür diýip umyt edýäs. Indi şul aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Homedara jogap beraýyn. Bolýa, onu jogaplar bilen tanış edýäs. Jogaplaryny siz dinleýän. Birinji jogap Italmaz Nuruýew. Ikinji Hudaýguly Allahamradow. Üçüncü Abdurreşit Taşew. Dördüncü Anneberdi Agabay. Ine dörtsan jogap mehriban tomoşaçylar Italmaz Nuruýew, Hudaýguly Allahamradow, Abdurreşit Taşew hemde Anneberdi Agabay. Men Italman Nuriýew diýip jogap berýän. Birinji jogap saýlap alýaňyz Italman Nuruýew diýip jogap berýäňiz. Pikiriňizi üýtgetmek isleýäňizmi? Ýa şu jogapda galýaňyzmy? Eger üýtgetmek isleýän bolsaňyz, üýtgetmäge mümkinçiligiňiz bar. Intek jogap kabul edip alamyk. Italman Nuruýew, Hudaýguly Allahamradow, Abdurreşit Taşew hemde Anneberdi Agabay. Anneberdi Agabay. Anneberdi Agabay. Dördüncü jogaby geçdiňiz, pikiriňizi üýtgetdiňiz. Indi şu jogapda galýasmy? Galaýsyn. Şak bilendirek jogap berýäňiz şeýlem, Anneberdi Agabay diýip. Bolýa, onda biz jogap kabul edip alýas, mehriban tomoşaçylar. Dördüncü jogap saýlap alýa. Jogap nä dogry? Eýne zapdyp, jogap nä dogry bayramgelli. Indi mehriban ileşler, hormat tomoşaçylar, sowal şatlyk size geçdi. Derya diýen aýdymyň sadyny ýazan kompozitor kim? Jogaplar alýasmy ýa jogap barmy? Alaýyl jogaplar. Onu jogaplar bilen tanış edýäs. Şatlyk birinji jogap Çar Kuliýew, ikinji Bayram Hudaýnazarow, üçüncü Gurban Nurdy Şaryf, dördüncü Ata Esadow. Dörtsan jogap Çar Kuliýew, Bayram Hudaýnazarow, Gurban Nurdy Şaryf hemde Ata Esadow. Ata Esadow. Ata Esadow dördüncü jogap saýlaýaňyz. Sizden hem soraýas, pikiriňizi üýtgetmek isleýän bolsaňyz mümkinçiligiňiz bar, ýok, şu jogapda galýan diýseňiz hem şu jogapy kabul edip alarsyz. Şu jogapda galaýyn. Şu jogapda galýaňyz. Bolýa, onu jogap kabul edip alýas, mehriban tomoşaçylar. Ata Esadow diýip şatlyk durdy. Jogap berýär, jogap nä dogry? Şatlyk gynansak da jogap nä dogry? Aýdymyň sadyny ýazan kompozitor Bayram Hudaýnazarow, sözüni ýazan şahyr Abdurreşit Taşew. Indi mehriban tomoşaçylar, owady sowallar sakypamyzyň birinji owady sowala tamamlany. Indi ikinji owady sowalymyzy ýetirýäs.
ikinci owaly sowalymyz ne ýene de bayram geldi de degişli aýdymyň ady garrylar gerek. Meşhur aýdym garrylar gerek diýen aýdym. Ol aýdyma bilýänsiňiz. Ýaşlaň arasyna garrylar gerek. Ine şol aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Muhammed Araz doluşnuklu bolar ýaly. Jogaplar alaýly. Bolýa, jogaplar bilen tanış edýäs mehriban tomoshaçylar. Birinji jogap Mehmet Seyidow, ikinji Nur Bayramow, üçünji Arap Gurbanow, dördünji Magtymul Musyiw. Meşhur aýdymlaryň biri Mehmet Seyidow, Nur Bayramow, Arap Gurbanow, Magtymul Musyiw. Men Magtymul Musyiw diýip jogap berýän. Indi şo jogapda galýaňyz. Galaýly. Jogap kabul edip alýar mehriban tomoshaçylar. Garrylar gerek diýen aýdymyň sözüni ýazan şahyr Magtymul Musyiw diýip bayram geldi. Nä dogry jogap bermedi, jogap dogry. Mehriban tomoshaçylar elbetde jogap dogry. Aýdymyň sözüni ýazan şahyr Magtymul Musyiw. Indi seniň üçüň sahypamyzyň ahyrky sowaly şatlyk size degişli. Aýdymyň ady Armanym galdy. Armanım galdy. Aýdyma ýadyma düşýärmi ýa bir bölek diňlälmi? Ýadyma düşýär. Ýadyma düşýär. Onda şol aýdymyň sadyny ýazan kompozitor kim? Jogaplar alaýar. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Aşyr Kuliýew, ikinji Daňa Toragözow, üçünji Şahar Nurymow, dördünji Weli Muhadow. 4 san jogap Aşyr Kuliýew, Daňa Toragözow, Şahar Nurymow hemde Weli Muhadow. Weli Muhadow. Weli Muhadow diýip jogap berýäňiz. Mehriban ýylyşlar, hormatly tomoshaçylar, Armanym galdy diýen aýdymyň sadyny ýazan kompozitor Weli Muhadow diýip şatlyk jogap berýär. Jogap nä dogry? Şatlyk gynan takdy jogap nä dogry? Sowal bayram geldi, size geçdi. Armanym galdy diýen aýdymyň sözüni ýazan şahyr kim? Mümkin bolsa Muhammed Araz bir bölek diňläýäli. Bir bölek diňläli has, anyk ýadyma düşürýär. Onu Armanym galdy diýen aýdymdan bir bölek estirip bermegini teterek sormadan haýyş edýäs. Ondan soňra bayram geldiň jogap bilen tanış bolar. Ah, beydan atarım dinle, kalbimde armanım kaldı. Göz yaşımdan aktırdım kan, bak zemine hanım kaldı. Aýdyma ýadyňyz düşenler diýip umyt edýäs. Jogaplar bilen tanış bolaýly Muhammed Araz. Bolýar, onu jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji Molla Nefes şahyr, ikinji Magtymul Pragy, üçünji Mehmet Weli Kemine, dördünji Gurban Nurdy Zelili. Meň pikirimçe Magtymul Pragy jogap berýän. Jogap dogry, berekella, elbetde jogap dogry, dogrudan da Magtymul Pragynyň sözlerini döredilen Armanym galdy diýen aýdym. Ine mehriban ýylyşlar, hormatly tomoshaçylar, owady sowallar sahypamyzdan tamamlandy. Ine bu şertimiz boýunça da bu şertimizde bayram geldi. Utuk sany boýunça ýöňde bar ýa, şoň üçin gepleşigimiz bayram geldi. Ondan näme? Aýdymsa söýjülerimiz üçin ogadan aýdymlar bilen dowam edeli. Baş üstüne. Senin kara gözlerin, senin kara gözlerin, gözlerimde saklansın. Ben seni söyleyen deyip koy saklansa saklansın. Ben seni söyleyen deyip koy saklansa saklansın. Yürüyüşümüz san vatanım bağdır bolsa,
Her bakanda bir desan Hey şahirdenim yanardım Her bakanda bir desan Sevgilim, sevgilim, sevgilim can sevgilim Her bakanda bir desan Sevgilim, sevgilim, sevgilim can sevgilim Her bakanda bir desan Kalbımın yanı sen, ödüllerim umudu sen. Balşı kalbim coşturun, acak sevgi sadı sen. Balşı kalbim coşturun, acak sevgi sadı sen. Rekim eylep halıma gelmemeyin yanıma Bin mecnuni mudafanım almameyin yanıma Hey bin mecnuni mudafa almameyin yanıma Sevgilim, sevgilim, sevgilim can sevgilim Yere basışım bir desan Sevgilim, sevgilim, sevgilim can sevgilim Yere bakanda bir desan Yere bakışım bir desan Beni sözüme bir desan Mehriban ileşler, hormat tomuşçular, görüşme diýäli Türkmen Wagty ýylymynda owady saknaty gepleşigimiz dowam edýär. Indi bayram geli saatly gepleşigimizi ahyrky 4-nji şertimiz arkaly dowam edýär. Gepleşigimiziň mehriban ileşler, hormat tomuşçular 4-nji şerti elbetde saýlanan aýdymlar diýip atlanyrlar. Indi saýlanan aýdymlar şertimizde aýdym dinlemek isläp biziň 05 54 gyýta belgimizde SMS ýollan aýdymsa söýjülerimiziň aýdymlarynyň atlarynyň sany goýup. Indi her ýene şolaryň içinden bir aýdym saýlamaly. Şol aýdymlar bolsa dinlemek isläp SMS ýollan iletişimiziň ondan soňra biz sanyny girip seredip görersem de olaryň atlary bilen aýdymsa söýjülerimizi tanıştyrar. Mehriban ileşler, hormat tomuşçular, biziň gepleşigimizde dinlemek isleýän aýdymlaryňdan bar bolsa gepleşigimiziň 05 54 gyýsa belgisine SMS-iňizi ýollan. Çünki şu gepleşigimiziň ahyrky 4-nji şertinde gepleşigimiziň her gedek sanyna gatnaşýan aýdymçylar elbetde siziň aýdym dinlemek isläp SMS ýollan aýdymlaryňyzy başardygyndan bildiginden gepleşigimiziň şu ahyrky şertinde ýerine ýetirip bererler. Indi aýdymlar saýladyňyz. Indi saýlan aýdymlarynyň atlary bilen ýyleşimi tanıştyralyň. Bayram gel haýta aýdym saýladyň. Meniň saýlan aýdym, meniň lälem suw almana gelmezmi? Suw almana gelmezmi? Galypap, Nura Toqqaýewiň dörüjünden owadan aýdymlaryň berip, şatlyksiz haýta aýdym. Men Nurana diýen aýdym. Nurana. Türkmenistanyň halk artisti Galypa Qaqadur Täjiýewiň dörüjünden Nurana. Ene mehriban ileşler, hormat tomuşçular, aýdym şeýitdemiziň saýlan aýdymlar şulardan ibarat. Indi bolsa şol aýdymlar dinlemek isläp SMS ýollan iletişimiziň sanyny girip seredýär, hem de olaryň atlary bilen sizi tanış edýär. Ýa-ni aýdymlar dinlemek isläp SMS ýollan iletişimiz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gurbanuly Ataýew bir ýetip maşgala agdalar üçin şol aýdymlar dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Hem de Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň ýaşaýjysy Hajygelli we Gulşat öz maşgalasy üçin şol aýdymlar dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr. Lebap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjysy Leyla Baratowa hem de Mar welaýatynyň Haknazar Akyýew hem de Ahly welaýatynyň Gäme owasynyň ýaşaýjysy
Ahmet Yar Çağrılıwlaryň maşgalatyp ýörüýte aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyr hemde Margul aýtyndan Şöhrat Atamradow ýörüýte olaram öz maşgala agdalary üçin şol aýdymlary dinlemek isläp gepleşigimizde SMS-lerini ýollapdyrlar. Onda aýdym dinlemek isläp SMS ýollan iletişimden islegleri haýyşlary boýunça gepleşigimizde owadan aýdymlary ýanlanýa dinleň diýin jalyň lezzet alın. Bilbilli kapata düştü Beğül kimin atır saçtı Yunum kulak sula Yunum sin bilin kaçtı Nuranay, Nuranay, ola bilmedi yaki zafanna sana tay. Nurhanay, ayun bolup rövüşün saçyan. Aşığından umma kaçyan. Kılla kemer bilin keser Bilin desin sırım açyan Nuranay, Nuranay Olu bilmez yati zakanna sana ay Nuranay Yüpek parçalar yaraşar Bilbil sesine karaşar An yamakta koşuk halın bez vuruşar Nuranay, Nuranay Olu bilmez yati zakanna sana tay Nuranay Ümidi derdime dağlar Ağladı ses koşup bağlar Hayat nova deli porhan Deli porhan garin ağlar Nuranay, Nuranay Olu bilmez yati zakanna sana tay Nuranay Nuranay, Nuranay Olu bilmez yati zakanna sana tay Nuranay sana tay Nuranay Yap boyunno bitin çınar jogap ber Meninglenem sual mana gelmezmi Su boyunno bitin çınar jogap ber Meninglenem sual mana gelmezmi
Gelmediligine kim bolluqa sebäpkär Meniň lälem sual mana gelmedi Gelmediligine kim bolluqa sebäpkär Meniň lälem sual mana gelmedi Artaydır qarışyarım şu yerde Ya söýgülim qarlymı çok geride Avanemin huş kalmadı bu serde Meniň lälem sual mana gelmedi Avaremin hoş kalmadı bu serde Benim lälem sual mana gelmedi Ay çatırın aytmanama ökünýän Ağalary direnşip dur çekinýän Ay çatırın aytmanama ökünýän Ağalary direnşip dur çekinýän Alacım yok inni sana düşünýän Meniň lälem sual mana gelmezmi Alacım yok inni sana düşünýän Meniň lälem sual mana gelmezmi Kulluk borcun bir ettim bitirdim Elçe sana mı yar yitirdim Bugun bolsa gamgyn bolup oturdum Meniň lälem sual mana gelmedi Bugun bolsa gamgyn bolup oturdum Meniň lälem sual mana gelmedi Meniň lälem sual mana gelmedi Meniň lälem sual mana gelmedi Ene mehriban eýleşler, hormatly musyçylar, o wada saknat gelpeşimiziň bugünkü sanyny Aýdym Şeýitdemiz, Bayramgella Ataýewiň hem de Şahatlyk Durduýewiň ýerine ýetirmeginde bir näçe aýdymlar diňlediňiz. Ýetdir size de köp sag bolsun aýdýas, sadan ýetdir de sag bolsun aýdýas. Gelpeşimiziň bugünkü sanyny ahyrlap barýar. Gelpeşimizde gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýas. Başardyňyzdan, bildiňizden taýýarlan şertlerimizi sowallarymyza öz jogaplaryňyzy bermek başardyňyz. Elmydamy sunuňyz dörüjülük äliminde de diňe üstünlükler, rowaşlyklar size ýaran bolsun. Gepleşimiziň ahyrynda da arzuwlaryňyzy ileşimde ýetirýän. Muhammed Aras, gepleşige çağıran üçin köp sag bolsun aýdýan. Ýene bir ýerdek biz ýaş aýdymçylara şunýanak owal sahnalarda çykyş etmäni, okamany, döretmäni, öwrenmäni mümkinçilikler döretip berýän üçin hormatly mehriban gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly arkadamyň jany sag, alyp barýan beýgi işleri rowaj alsyn. Köp sag bol Bayramgelli, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şatlyk baş tutun. Biz ýaşlara şolary ýalak uly sahnalarda öz başarnamyzy, okuyumyzy açyp görkezmäne, şolary ýalak mümkinçilikler döretip beren gahrman arkadamyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, il ýurt bähwetli tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Köp sag bolun. Şatlyk siziň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýolap
joşuny wadyňyz toy bayramlarda, o wady sahnalarda elmydama ýanlanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban ýeşler, hormatly tomoshaçylar, ene şunuň bilen o wady sahnaty gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip gutorýar. Gepleşigimiziň ahyryna bolsa Türkmen halkymyza şu eşlerlikde döwrany bagtyar zamanan peşiş beren Türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda roşan geljege tarap alyp barýan gahrman arkadamyda ýene bir ýoly tüýsürekden alkyşlamada aýdýar. Gahrman arkadamydyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Sizin her biriňiziň maşgul ojaklaryňyzda şaga gülküleri, ene huduleri, Türkmen aýdym saadlary elmydama ýanlanyp dursun. Gepleşiklerimiziň enlik sanlaryny görüşýänçek hoş, sag bolun.